Halipa neçe yaşa çelli gerek? Oğlum ölýän çän. Eger şu ataň neçe ýaş doly kakýry da. Zal biz atada nir galykda, onuň maňa şu wagt kakýry. Şu an. Gerek. Ýagny näme gerek? Oturyp bir gümür ýamyr etmäge, bir derdimi paýlaşmaga, bir bolýan, bolmaýan ýerimi maňa bir şol aýtmaga, maňa zamyçany etmäge, maňa şu wagt atyr. Ben özüm ata bolup gitdim, aktyjatlaň bar nemeler, maňa şu wagt. Maňa şu wagt şu halipa gerek. Men bir oturup baraga diýin, şu ýerini şeýitdim ýa şu ýer näme diýip men soramaga adamym galmady. Bir gün sahaga sahyjyp bar usat bir ming adamlyk zal diýil gözüňe getirelim. Ata bolup Ýa-da sinek bar, sen fanadymy şol. Gidip bilmän uşul. Ýok. Näme diýdiň? Şondan geçikýänmi bola? Halipa. Şondan geçikýänmi? Adam bar ýerine sinek bar diýler ha. Öňün biri men sinek ýok ýerine gitipdirdi. Ýok. O da Sultan Söýün Miraly. Miraly diýipdir. Men ýekde bir ar ortadan men sinek ýok ýerine, niýde sinek ýok diýipdir. Adamyň ýok ýerine diýipdir Sultan Söýün. Gidipler de çölü bir ortardı. Bardır şu ýerde. Sinek gelipdir, ol ben şiir mutladım. Barema diýdi. Sinek diýipdir, handan adamyň ýok ýerine. Sinek ýok diýdiň diýdi. A biz ne adam dem diýdi. Ýa-ni toýda aýdyp durkam, o neme toýuň sahnasy beýik ekenler o. Menem düşrek bolup durkam, senden kömek soradym. Senem näme diýdin? Ne diýdi? Men aşağı düşüräýde ýaşy diýdi. Yo, men çynym bilen soradym o senden. Sahrada menem aýtdym, seni düşürmek mesele däl diýdim. Kaldırmak mesele diýdim. Şu videony Instagram'ın özü targede yükledi. Hiç il töle etmedik. TikTok sorap yıkıp otyr. Biz birinci Instagram'a koyduk. Görün patpişiklama. Bir dost maslahaty. TikTok rekomendatsiyadan ayraram öýdüm o. Biz Enrique Maranello'da. Bu dükkanın eşiklerin renkleri adam 10 yaş yaşa diye bakalarım garradan ha. Öýlenmek üçin birinci yıl kıyıp saylayan, ikinci yıl sakat saylayan, son restoran, son bakşı edildikten mesela da düşünükülür saylama. Onun eşik saylamak. Onu eşik saylamada bari yani klasik restorana giyeceksin, onun kapıtoyu giyeceksin, onun huda yolu giyeceksin. Hersi bir yerden bittiyen bolsa, ayır kelleri. Onun için 4 gün ayırma. 4 saatden ayırayan, girindin iyem gözüne cünk. Benim restoran, yine benim kapıtoy, ana onun huda yolu, yine bu da hemmesinin eşi bada. Enrique Maranello'nun eşiklerini Kıvanç Melayev'in reklamalarını gördüm. Onun dedim, eşiklere ütköşük dedim. Sonra fikir ettim, Kıvanç Melayev'in özü bir modelini, bir manikeniyal forması var da, şunun için ona kovu elşiyenler dedim. Hiç kime aytmazık geldim, giydim, gördüm. Daha şimdi bana da gelişip dur. Enrique Maranello gelişer, odanın başlar, bana çelli. Avazı çün, gatı kovu, leon balıklar, koynuklar. İslam renkinde, İslam rasmerimde. Enrique Maranello stilimle tapaklı. Salgısı Moskovski koçanın Kia Motors doğumlu. Size karşıladı. Gelen son. Anadolu size karşıladı. Müşterileri şirşurken Edil, Mersin fanatları yani. Menin sorayalar da kredit alanın bilen nağıtalar neyme tapağı? Nağıt alacak mı? Ferişte gerek. Ferişte gerek mi? Onu işlemeli, durmalı, ılgamalı. Onun kevaç oturanda da şular yani uzak oturup olmayan oturuşta oturup yine arman ılgamalı. Cimlemeli, ondan almalı. Akkaya'da barayan alayan yükleyen 36 ayla ayağını deyip kevaç gelen pulun böyle önüne geçirende de hiç aladatı işin bitip orada. 36 ay. Kemme haritler var. Daja şu yerde Avrupa'nın önüm olan meşhur Bergef'in pasudalarım 36 ay garaşlarına. Üstüne de 77% skitka diyedi ya ana şol bakadan. Üstüne köpüğün boyulmaya. Şol 77% skitkada ve üstüne 36 ay garaşlarına
Gelin, görün, fikirlenmän olun. Akkaya, bu sizin bähridinize. 36 ay.